Häzir kapıdan adam çıkýar, onu salam berýär. Şunu. Altın elek pizza talan. Dolmurak, dolmurak. Altın elek pizza talan. Nima olib ketýär? Başlandyr onu ünsizlermen, bu işgär bile tärigiş we işlemeni öğretip berdi. Berýän pizzany. Pul sanayan, alyan, jüýüňe salyan. Salın pulu. Dur entek çıkarma. Hızla şu oldu köpüre. Köpüre. Bizde gerek hem Ana şey diýär ha. Derro munyň kulağına ýetdi. Hawlyan. Tavalım. Doğum razı. Tavalım. Nereye? Altın elek indik kedekler nadir. Tavalım. Arkadaşlar, benim canım çok acıyor gerçekten. Türk seyel gökezmeldel ol bizim kızlara yine daha sonun. Bu kız kim Türk seyel gökez yaray, öz dilinde gül eder. Başka videoları reke düşmen, in maskarası düşüktür. Öyle yaştan yanan olsam, özünü saklamalı kim? Tercüme edip vereyim, Türkmen mi bu? Kakoyma prosni ponyal, her göz yapıyor bu. Olan gözlemene ansat usul. Canına can oksan mes boyan, Türkmece öğrensen canın sücer. Türkmen dil için dile basın, beynime şaga ağla putura, saçın yol geçip gider. Salam aleykum hanım. Siz bana nämene karamasaga dedileňiz? Sushi mi burger mi? Men size sushi maslahat berýän. Ol men iň halaýan naharym. Bolýan mana sushi berä. Sağ olun, fevdaňyz bolsun. Salam, bana iň amaty sijinem naka birleşdirýäňiz. Burger mi ýa-da sushi? Men size burger maslahat berýän. Sebebi ol men geldim halaýan nahary. Geç oturma. Geç sağ be. Arkayına otursana. Otur bolýan. Mana şu magadimden pul ýazdyryp aldyň, şonu sorak geldim-de. Ha? Kaçan aldım onu? Bir ýylla geçdiň-o. Beren molayman, berdim mi kam öýdän men? Berenler, bermese men bilýärmele. Şo diýende men gaçsam geýe, sen näme? Beren o hojan agam bersen gelmerne. Şular ýaly birisini sorak gelýän adamdan näçe gerek aýtdym saňa pul sorama. Men ne kelle ýok da, şundan kardalyp durna. Sorak gel. Bergidarlar walay ol soraman dirsip ýörler o. Bu da mı ýyzma düş gerek, traw ýa işden geldim moly. Şunu aýtsana şunu alman lele. Özümde kelle ýok da, şundan kardalyp bara. Jigim, bergin adam ba bolsa bara. Sorap idemel, kening de o bir ýyl geçsinden geçipdir gelýän da o. Jaň etdim, jaň malaň o agam. Ay jigim, telefonda da bergi soralýam, gelip idet durmalla, hal ýagdaýymyzy, ahwallarymyzy. Ay özümden men ýerden beri aýtdyrnaý. Hana? Özü boyun alıp oturuyor. Özümde direk yoktur seninle. Ahir boyun alıp direksiz. Bak şundan almayınam dedim sonra vara. Alma dedim men sana. Bak almayınam dedim. Feniyalak tetelliden almayınam dedim. Bu gerek bol yazdırıp kayıttım da şunu. Berdim mi kam deyip durun mene. Beren o hojan agam jaňa den İsmail'em maşaýadym. İwe kaçanın üstüne turan gelmesin. İyilim öyle. Utanın ağam. İsmail'lemci çağıracak. İwe.
İyiliň öýüne adam çağırıp ne biziň öýümizde may bäri. Şonu aýtsana, gorkman kapdan ýersin alasmy? Benim şu pul ber ýerden şutan gitjek galo. Iwayn je otur berjek mi? Oturjak, näme oturmak? Beýip bana oturdy we bolmadydy. İnamı sağdan eken ay. Şular ýalak sen tetelli bilen iyi salşmaly öň bilýärdim loy men. Aýtmasana, şu üýüme ýaýlan berisi sorap berenini maky bizar boldy. Ay bular geda ýalak şey disip öz algylaryny soraşýarlar. Şular ýalak şu tetelliler bilen algy berip etmeli etmäge görsen hiç gaçan Hudaý. Bolmasyn, bereler diýmeli gaýtsyn. Bar men pulum alyp gel. Ine kakafe, senin kapçına değmedi, öz kapçımdan verdim. Bir kaçsınam diýmeli. Gaýdyp şummaga diýne bar suwda etmejege orun meni. Şey kaçak, Al, bar. Ay sağ ol. Şeýit böwek puluň içine migren jogap bermeli la. Ay pul soranından işläniň owdama bir işleteň bolmaýarmy? Dogry-da eýwallah. Keýwan bu düşünen ok puluny diläninden işläniň ansakdygyny hey bolýanda otura. Eretde aziza. Bana zoglany ýüz beräýmen dukanyň için. Bar suw meýil gurwagadyr bulan. Koysana ge. Oğlanına bizar. Oho, şeýtde. Ay Feridin de azizan terden işe getirenlerin. Biriňiz göz gyzyny aýsaňyz gatwörmek kişiň maşgalasyna. Sana dost, iyiliň söýülsüne işimiz yok ko bizim. Gördüm geçen saparam. Feridin de şu edip barsaňyz ýanyna da. Aziza, täze işe gelen bunu bilen. Al, çay içersin. Sağ ol, sağ ol. Azizem otuyorsunmu? Oturuyorum. Ne plastik sakala diýmesem, her hafta Sağ ol. Ay, kim sakalat berdi vay many? Cuma verdi. Aýtma men sana alma diýmedim mi? Ulardan isat yüz verme diýmedim mi? Şundan bir zat bolýam alan göre bir aýlygyna galla. Düşündiňmi? Nikile gele ne ýanyňa aýlygyny berdi. Bolmaýarmy? Bolýar, alar. Aýla sarpyň ýöreber. Bolýar. Azizem dursunmu? Ha, o Bir dur. söz aýtsa kabul et. Men sen söýýän azizem. Söýän suwda. Nädip suwda etmeli? Aýlaňy. Tutuş canım, ömrüm sen azizem. Bolly. Kirlener. Men garaşýanyn onu azizem. Bolýar. Aha. Nereden aldın pulu? Cuma verdi. Ha, onurup buna paylaşıp kaçı bolmuyor. Bolly. Bolly. İnniki gerek değil. Azizem, Ha. kırlarının mı? Awa. Ne? 16 Pro Max gerek. Ne yaptın azizim? Baş ettim. Ha, getirecek miydin? 16 dedim. Ah, zıma, onurupsun. İt soyun yani, soyayla gör. Beýiz. Ha? Tınçkılok tutýar bilýärmi? Şo nämeseň bolýar diýilýär. Şu tınçkılok var ha. Oğurluk etseň mi ya etjek bolsaň diýem näme? Şoňgal öýdýän bir toşna bilemok. Yo bir ýatla diýilýär däme, ýatla ya. Şoňgalym. Yo, oğurluk burat, oğurluk etseň bolýar öýdýän şo. Ha, men zadım muralaýan nersiň ha? Bolýarlar umly tarap başlamadan eder. Zat oğurlanyň neden akolo. Ay akylly sırama oğurluk etseň bolýar diýär o. Olya burat, hawala sen. Pulum. Ay sen etjek